Hemmäňize salam dostlar. Minecraft Bedrock Let's Play seriýasynyň 5-nji bölümine hoş geldiňiz. Geçen bölümimizde biz şu arkamyzda görýän demir fermamyzy ýasadyk. Görşüňiz ýaly golem o ýerde ölüp dur. Fermamyz gül ýaly işläp dur. We geçen bölümden soň men şu ýerde paçti bir fermanyň içinde 7-8 sagat prosto oýuny ýakdym we garaşdym we sandyklarda birazrak demirler toplandy. Bugünki bölümimizde bolsa şol içerdäki 20 sany ýaşaýjymyza gerekli işleri berip olardan özümize almaz eginbaşlary we almaz instrumentleri satar ýaly professiýalar berýäs we işçilerden ähli almaz instrumentlerimizi, almaz eginbaşlarymyzy satyn alyp özümizi güýçlendirýäs. Ine görşüňiz ýaly, fermamyzda 17 stakdan birazrak zyýatrak demir toplandy. Men bu ýerde şu 7-8 sagatda toplanan zat bul. Ýanyma birazrak demir alýan, gerek bolýar. We fermamyzyň içine gireliň. Şul ýaşaýjylarymyzy görşüňiz ýaly ählisine bir iş berdim, ýagny fermer işini berdim. Şul komposterleri goýanyňyzda bular fermere öwrülýär. Häzirlikçe bular fermer bolup dur, ýöne komposterleriň ýerine men başga iş stollary goýsam, olar şol işi kabul ederler. Ine, meselem, aramyzda bir sany bronnik bar, bizlere eginbaş satýar. Iň soňky satyş ilki başda demir eginbaşlar satýar, ýagny demir satyn alýar, demir eginbaş satýar. Iň soňky bölümlerinde bolsa almazdan eginbaşlarymyz bar. Şunuň ýaly ähli zatlarymyzy şul ýaşaýjylardan satyn almaly. Häzirlikçe bize gerekli zat şu ýere werstagymyzy şu ýerde goýaýyn. Werstakdan bize ýene edil plawilnyý peçden ýene bir sany gerek. Bir sanymyz bar eýýäm, ýene bir sany gerek we taçila gerek. Taçila häzir hemmesini hem görkezjek. Iki sany-da kuzne bir sany kuznečnyý stanok gerek. Bir sany ýeterlik bolar. Başga häzirlikçe gerekli zat ýok. Şular bilen indi biz şul fermer işçilerimiziň sanyny azalyp ýerine özümize gerek işçileri goýmaly. Meselem häzir fermeriň bir sany iş stoluny koparanym üçin birisi işsiz galdy. Oňa biz plawilnyý pejimizi goýanymyzda işini üýtgetýär. Görşüňiz ýaly bronniga öwrüldi. Bu patinka bilen şapka satyp otyr. Muny göreliň. Bu bolsa patinka bilen köýnek satyp dur. Şunuň üçin munuň işini ýene goparyp täzeden goýýas. Bize gerekli zady satýança şeýdip iş stoluny aýyryp täzeden goýup gerek zatlarymyzy tapýas. Ine, jalbar bilen şapka satyp dur. Jalbar bilen şapkamyzy ondan alsak, patinka bilen köýnegimizi hem mundan alsak, biziň 4 sany bir nabor eginbaşymyz eýýäm altyndan, almazdan eginbaşymyz taýýar boldy. Indi ýaňky şu taçilany goýalyň. Ine, taçila üçin täze işçimiz oružeýnik, ýagny ýarag satýan bolup geldi. Bu ýerde-de balta bilen gylyç satýar. Bulam almazdan eýýäm taýýar boldy. Indiki satyn aljak zadymyz kuznečnyý stanok goýsak, ýene biri gelsin. Ine, şu instrument satýar. Instrumentiň içinde palta bilen gylyç bar. Ýöne bizde paltamyz bar bolany üçin palta ýaňky ine bu bulam palta satyp otyr. Palta bilen gylyç. Bize munuň berýän paltasy gerek däl. Şonuň üçin muny täzeden goparýas, iş stoluny täzeden goýýas. Ine lopatka bilen kirka satdy. Eýýäm biziň ähli instrumentlerimiz almazdan satyn alyp bilýäs şulardan. Ýöne bulardan satyn almak üçin biz häli entek ilkinji urwinini açmaly. Ýöne onuň üçin hem zümrüt gerek. Zümrüt elde etmek üçin hem bize iň aňsat usuly şul toplanan demirleri satmak. Ýöne häzirlikçe biziň demirimiz ýeterlik. Demirimiz ýeterlik bar-da, Bulara birinji urwinde demir satyp bolmaýar, meselem, ine, görşüňiz ýaly, ähli bize almaz satýan ähli ýaşaýjylar ilkinji bölüminde zümrütli alyş-beriş etmeli ýa-da kömürli. Biziň häzir kömürimiz bar, şu kömüriň kömegi bilen demir urwinini açarys. Demir eýýäm ikinji urwinde, soň bu oňa demir satyp bilýäris. Häzir ine şunda meselem zümrüt ýerine kirka alyp bilýäs. Häzir zümrütimiz ýok. Ýaňky sandyklarymyzda zümrüt bolmaly. Gidip şo zümrütleri getireýin. Indi 11 sany zümrütimiz bar. Häzirlikçe şundan başlalyň. Bronigimize gelenimizde, meselem biz 11 sany zümrüdimiz ýok diýip hasap etsek, hiç zümrüdimiz bolmasa, biz ýagny kömüri 15 sany kömürden zümrüt alyp bilýäs. Şeýdibem, meselem, ine şul çyzyk dolanynda birinji urwin açylýar. Biz eýýäm bu ýerde zümrüt aldyk. Zümrütlerden hem şapka alsak, meselem, ine ikinji urwin açyldy. Görşüňiz ýaly, mundan hem iskralar çykyp başlady. Munuň ikinji urwini açyldy. Ikinji urwinde bolsa biz muňa arkaýynja 4 demire bir zümrüt almaşlap bilýäs. Ine şeýdip alanymyzda eýýäm 17 zümrüdimiz boldy. Bu üçünji urwine geçdi. Üçünji urwinde şeýle zatlary alyp satyp bilýäňiz. Eger lawaly setliňiz bar bolsa ony satyp bilýäňiz. Almaz bolsa almaz satyp bilýäňiz. Gymmat düşer ýöne mümkinçiligi bar. Biz şunuň soňky bölümlerini açmaly. Häzir biz üstümizdäki zyýat zatlary zyňalyň. Birnäçe zat mundan satyn aldyk. Bigerek zatlary. Şu ikisini taşlalyň. Şu stollaram gerek däl. Olaram ataly iş stollary. Indiki ýaşaýjymyz Mundan satyn aljak zadymyzam gylyç bilen palta, munam demir bölümine ýetirmek üçin zümrüt gerek ýa-da kömür gerek. Häzirlikçe biz zümrüt 17 sany zümrüdimiz bar. Ine şu ýaşaýjyny göreliň. Ine bul bir zümrüde kirka satýar. Şunam demirini açmaly. Şeýdip demir açýança satmaly we demirini açandan soň demir satyp ýene zümrüt köpeltirip bilýäs. Ine Jemi 19 sany zümrüdimiz boldy. Inwentarymyz doldy. Bulary boşadalyň. Zyýat zatlar gerek däl. Ol zatlar hemmesi musur. Taçilamyz bar eken bizde. Bu taçila näme üçin? Häzir bir ýaşaýjymyzam Swişenige öwürýäs. Munuň üçin eýýäm ýene-de bir iş stoly goparmaly. Ine, fermerimiz swişenige öwrülendir. Ine şu ýerde. Ine şul swişenik. Bularda da eger zombi fermaňyz bar bolsa, gnilaýa plot ýagny çüýrük et satyp zümrüt gazanyp bilýäňiz. Häzirlikçe biz Şul waroşnyý stoýkamyzda zelýa taýýarlap, içgi taýýarlap, zombilerimizi arzanlaşdyrmak üçin gerek bolar. Häzirlikçe muňa üns bermäň, soňrak aýdyp bererin. Biziň esasy maksadymyz şularyň söwdalar edip şular bilen zümrütleri altyn eginbaşlara almaşlamaly. Häzir Bularyň hemmesi bilen mümkin bolar ýaly alyş-veriş etdim. Şu ýerde şu galdy. Muny açmak üçin hem zümrüt köp gerek, sebäbi ähli satýan zatlary zümrütleri iki esse iki esse, ýöne şundan iki sany alsam birinji urwinden geçip bilýäs. Şu iki sany gylyç alsam gymmat ýöne ikinji urwin demir urwinimiz açyldy. Ýene-de zümrüt satyn alyp bilýäs. Ine şeýdip bulary-da hemmesiniň derejelerini götermeli, ýagny urwinlerini göterip şul almaza satyn alar ýaly ýagdaýa getirmeli. Ýöne görşüňiz ýaly häzir men eýýäm muňa girsem demir satan ýok. Sebäbi bir gün içinde iki gezek iş stolunda işleýär we özüniň satýan zatlaryny täzeleýär. Men sizem demiri 12 gezek satyn alýar, 4 sanydan 12 gezek demir satyn alandan soň ertesi güne çenli ýa-da iş stolunda baryp işle işlemese täzeden şo zady satmaýar. Onuň üçin hem uklap durmaly, günümiz geçmeli. Ine ýatdyk häzir. Günümiz geçdi görsün, görseňiz daň bilen hemmesi iş stoluna gaýdyp barýarlar. Şul satýan zatlaryny täzeleýärler häzir ýene-de şulardan göreli. Ine şu. Ýaňy satjak däl diýip duran şu ýerde X duran zat eýýäm iş başlany üçin eýýäm azjyk gymmatlatdy, ýöne satyp başlady demiri. Ýene azrak garaşsak, şul ýaşaýjymyz bize öňki 4 demire bir zümrüt bahasyna getirer. Ýöne şu iş stolunda işlemeli. Onuň üçin birazrak gününe goýas, işlesin. Ondan soň ýakynda baryp söwda ederis. Arasynda wagt geçýänçä men şul ýaşaýjylary ýerleşdirjek, ýagny ählisine iş stolunyň ýanynda wagonyň içinde gabak goýjak. Sebäbi bulara ählisine iş berip, bizlere gerekli zatlaryny satar ýaly. tertipleşdirmeli. Munuň üçin birazrak rels craft edeliň. Ine şeýle rels 16 sany aldyk we wagonlar bilen bulary aýry-aýry bölümlerde goýmaly. Munuň üçin hem häzir men azrak blok getireýin ýanyma. Indi şu ýaşaýjylary ählisini özlerine iş ýerine ýakyn ýerde gabamaly. Munuň üçin ilki başdan şundan başlaýas meselem. Şu ýere goýsak işçimiz şoňa ýakynlaşar. Indi şu ýaşaýjymyzy şu wagona mindirip şu ýerde goýmaly. Indi şeýdip şu ýere gabaýas we aýagymyzyň aşagynda çolaşyp ýöremez. Munuň üçin şu ýere çykmaz ýaly şulardan ýasaýyn. Indi şeýdip goýýas we şu wagonyny goparýas. Indi wagon muňa gerek däl. Girip çykyp aýlanyp ýöremez. Şul indi hemişe şu iş stoluna ýakyn oturar we ähli islän wagtymyz gelýäs, hiç ýerden agtaryp ýöremezi, söwdamyzy edip bilýäs. Bu ýere indikini getirýäs. Ine görşüňiz ýaly, ähli işçileri özleriniň iş stolunyň ýanynda gabak goýdum, ýagny bu ýerden hiç ýere gidip bilmeýärler, diňe gije-gündiz şu ýerde durýarlar. Gelip, islän zadymyzy gelip şu ýerden satyn alyp bilýäs. Bularyňam şul stollaryny goparyp, başga stol goýup, bularam islän işimizi berip bilýäs. Ýöne şu ýerde iki sany biziň işsiz ýaşaýjymyz bar. Bu ýaşlaýan başlar iş kabul etmeýärler. Bize bolsa beýle arada aýlanyp ýöreni gerek bolmadygy üçin bulary ikisinem öldürýäs we ýerine başga işçi dogurdyp, onuň çagasyny ulaldyp, olara-da iş berer ýaly ýalta işçilerden başga işçi alarys. Munuň üçin häzir biz bir ýaşaýjy öldi, ikinjisini hem öldüreli. Indi biziň ýokardaky ýatak sanymyza görä iki işçi kem. Häzir biz şu iki işçini şeýdip arasyny şeýdip ýapalyň we şuny goparsak iki işçimiz bir-biriniň ýanyna gelip biler we olaryň çagalary bolar. Eger ýeterlik ýer içeri bar bolsa, ýer içeri ýok bolsa ýer içeri bermeli bolarys olara. Häzirlikçe olaryň ýer içeri bara meňzän ýok. Men birazrak ýer içeri getireýin. Ýok, aslynda ýanymyzda ýer içerimiz bar. Şularyň öňüne çörek zyňmaly. Onuň üçin 1, 2, 3 sanysy bir iş çaga üçin, ýene bir sany çaga dogurmak üçin hem ýene 3 sany çörek atýas. Ine, bularyň ýürek çykyp başlady, az çagalary çykyp aýlanyp başlarlar. Olaryň çagalary gabamak üçin şu ýerden taýýar wagon goýaýyn. 2 sany wagon. Şol wagonyň içinde saljak. Olaram aýlanyp ýöremez ýaly. Bir çagasy boldy. Muny hazir wagony şu ýere itekläýin. Ine şeýle. Çagany şu ýere getirmeli. Ine. Wagonyň içinde şu ýerde ulalar, şu ýerde durar hiç hili aýlanyp aralarda galyp ýöremez. Ine ýene bir sany çagasy bolsun häzir. Ýene bir sany wagon ýasaly bize gerek bolýan zat. Şu wagonam şu ýere goýýas. Şeýdip künjege eltenimizde häzir çagasyny mindirip almaly. Çagasy şu ýerden çykjak bolanda wagonyň içinde oturdy. Indi görşüňiz ýaly indi bize bu demir ýoly gerek däl. Wagonymyzy şeýdip onuň gabak goýýas. Bulara-da öňüne iş iki sany iş stol goýaýyn. Olaram ulanandan soň iş kabul ederler we şol duran jaýlarynda işläp başlarlar. Häzirlikçe şu men bu hemmesini ýerli ýerine goýýançam wagty geçdi. Bularyň satýan towarlary hem täzelendir häzir. Ine bulardan söwda etýäs ýene-de. 51 sany zümrüt toplandy. Ýene-de garaşyp şulardan gerek zatlarymyzy alyp, ine mundan ýene-de şu zümrütleriň kömegi bilen demir satýan urwine ýetirmeli. Ýetmedi. Indiki bunda da häzirlikçe zümrüt alyp bilmeýäs. Zyýat üstümizdäki zatlary taşlalyň. Ine biz birazrak ýaňy alyş-veriş etdik we ondan soň seretseňiz eýýäm almaz eginbaşlary açyk açyldy. 26 almaza bir sany, bir 26 zümrüde bir sany almaz. çalbar alyp bilýäňiz ýa-da 17 zümrüde bir sany şapka alyp bilýäňiz. Şul zümrüt bahalaryny, islendik zatlaryň bahalaryny arzanlatmak üçin biz ýaşaýjylary zombileşdirýäs we ondan obratny ýene sagaldyp, bular bize sagaldanymyz üçin skidka ýapýar, ýagny arzanlatýar satýan zatlaryny. Şoňa görä-de biz şul eginbaşlary bir zümrüde bir sany çalbar ýa-da bir zümrüde bir sany şapka ýa-da instrument ähli zatlary ähli satýan zatlaryny bir zümrüde alar ýaly bahasyny arzanladyp bilýäs. Munuň üçin men häzir şu ýere duzak tuzak gurdum. Şu işikden zombi getirýän we şu ýerde zombini wagona gabap ýaşaýjylary zombileşdirmeli. Onuň üçin hem häzir gündiziň gününde zombi tapmak üçin garaňky ýere girmeli. Ine zombiler döräp başlady. Bize obyçny zombi gerek, skelet ýa kriper bolmaýar. Adaty zombi gerek. Ine zombi tapdyk bir sany. Elinde-de ip ip alypdyr. Ýaňky o gezýän satyjyny öldürip ipini alypdyr. Eger zombi eline bir predmet alsa, ol oýundan hiç haçan öldürmeseňiz ýa aňsat režimine goýmasaňyz hiç haçan ýok bolmaýar. Bulam biziň peýdamyza şu zombini alyp gidip fermanyň içinde gabamaly. Ine şeýdip wagonyň içinde gabaýas. Bize gerek bolar häli bu. Şul ýaşaýjylarymyzy bize gerek zady bolandan soň gerek zadymyzy tapdyk. Şuny Bir gezek, hiç bolmanda bir gezek söwda etseňiz, şul iş ýerini aýyrsaňyz hem şul ýaşaýjymyz şol bir zatlary satar. Şonuň üçin eýýäm bul işçimiz taýýar, biz mundan zümrüdi arzan satyn almak üçin bize işçimiziň zombi bolmagy gerek. Zombi bolandan soň bolsa häzir ine şu ýerde bir sany içgi ýasaýas. Meselem, içgi ýasamak üçin bir sany şekeri gerek. Meselem, saharny trosnigiň bir sanysyndan bir sany şekeri döredip bilýäs. Ýanyna bir sany goňur kömelegi goýýas. Onuň ýanyna-da pauçi glazy goýanymyzda bize marinowanyý pauçi glaz diýip taýýarlaýas. Muny waryşny stoýkamyza 3 sany obyçny suwly şişe goýmaly. Şu şu bölümine bolsa ine şu ognennyý steržnimizi inwentarda bölekläp owradyp paraşogyny goýmaly. Ognennyý paraşok boldy. Muny şu ýere goýanymyzda stoýka, waryşnyý stoýkamyz işläp başlady. Şul 3 sany şişämizi marinowanyý pauşly glaz bilen jadyly içgi ýasaýas. Ine, zelye slabosti boldy, ýagny şul ýaşaýjylary zombi bolandan soň sagaldyrmak üçin slaby etýän, ýagny halsyz ýagdaýa getirýän zelýa ýasadyk, içgi. Muny bolsa üstüne-de redstone goýanymyzda bir ýarym minutlyk içgimiz 3 minuda göterilmeli wagty. Häzir taýýar bolsun görkezerin. Ine görşüňiz ýaly, zelye slabosti 4 minutlyk boldy. 3 sany zelýamyzy alýas. Inwentarda demirlerimiz bar. Demirlerden bir sany kotýol ýasaýas. Ine şu kotýoly ýasap, içine şul zelýalarymyzy doldurýas. Bu kotýol hem iş ýeri bolany üçin muňa-da bir sany ýaşaýjymyza berýäs. Sebäbi zyýaty iş ýeri dursa, iş stoly dursa, fermamyz düzük işlemez. Şul ýaşaýjymyz kotýola görä Kažemnik boldy. Deri derä degişli zatlary alyp satýan ýaşaýjy boldy. Şunuň içine zelýalarymyzy doldurýas. Üçüsini hem dolduralyň. Ine munam doldurdyk. Bir kotýol zelýamyz boldy. Bul diňe Bedrock Edition'da işleýär. Bedrock wersiýada. Elimize bir stak ok alýas. Mende häzir 7 sany bar. Bir stak ok alyp kotýolyň üstünden basanymyzda kotýoldaky zelýa polny gutarmaly. Bu ýerde az 7 sany bolany üçin Azjygy gitdi, ýene galan dur, ol durar hemişe. Indi biziň okumyz obyçny ok däl-de, zelye slabosti ok boldy. Ýagny oky atanymyzda şol jadyly içgi işe ýaraýar. Häzir bolsa men altynlarymy getirjek, sebäbi ýaşaýjylary sagaltmak üçin altyn alma gerek. Munuň üçin hem Ine şu ýerde birazrak altynym bar, şu altyny alaýyn. Soňra altyn almam barmy, onam bir göreýin. Eger altyn alma bolsa. Olam has ýagşy. Ýok, altyn almamyz ýok. Ýöne almamyz bar. Şu altynlary daşyny aýlap 8 sany altyndan bir sany altyn alma ýasap bilýäs. Altyn almany alýas. Indi ýaňky ýaşaýjylaryň birini zombiýa öwrüp, ýene täzeden obyçny ýaşaýja öwrüp sagaltmaly. Ine şu ýaşaýjymyz mesele bize çalbar bilen patinka sat e, şlýapa satyp dur. Bu bolsa almaz bilen e, köýnek bilen patinka satyp dur. Ýöne munuň urwinini soňuna çenli açdyk. Häzir bunam açdyk. Bu näme satýar? Bu bize gylyç satýar. Meselem, şu gylyjy alyp bilýäs arzan. Şuny boşadalyň we şuny boşatdyk. Zombini şoňa ýakynlaşdyrmaly. Ine, görşüňiz ýaly, zombi ýaşaýjymyzy iýýär we ýaşaýjymyz obyçny zombä öwrüldi. Indi muny arasyny açalyň, birazrak uzaltma, uzaklaşdyralyň bir-birinden. Janymyz azaldy. Häzir biz şu okumyz bilen bir oky ýaşaýjymyza atmaly. Ýene-de bir aýtjak zadym, zombi ýaşaýjymyz eger biz uровень сложности oýnuň gynlygy iň gynynda bolmasa, şul zombimiz ýaşaýjyny öldürýär we ol zombi ýaşaýjysyna öwrülmez, ölüp ýok bolar. Şonuň üçin hem iň složny wariantynda goýmaly. Hemişe zombiňiz ýaşaýjyňyz hökmany suratda her gezek zombä öwrülýär, bolmasa-da ölüp ýok bolup gitýär. Indi bolsa bir gezek ok atýas. Ok atandan soň iskralar çykyp başlaýar munda ýene oky gaty atmaly däl, slaby ok atmaly we okuň täsiri degip duran wagty altyn almany bermeli. 4 minut iň köpi 4-5 minutyň içinde şul zombimiz obyçny ýaşaýja öwrülýär we ondan soň satýan zatlarynyň arzanlygyny görkezer häzir. Ine görşüňiz ýaly, eýýäm zombimiz obyçny ýaşaýja öwrüldi. 15 ugulyň ýerine 9, ine 5 zümrüt ýerine 1 zümrüt sorap otyr. 4 demir ýerine 1 demir satyp bilýäňiz, ine 1 demire 1 zümrüt berýär. Ine şeýdip bahalar arzanlady. Ine iň soňky bolsa almaz eginbaşlarymyz görşüňiz ýaly 1 zümrüde 1 sany jalbar alýaňyz. 1 zümrüde-de 1 sany şapka alyp arkaýyn mugtça kiýip ulanyp bilýäňiz. Ine şeýdip eýýäm almaz eginbaşlarymyzy satyn aldyk. Indi bul bize hiç haçan hem gymmatlatmaz. Şul bahada durar, islän wagty gelip bir zümrüde bir sany eginbaş satyn alyp gidip bilýäs. Biziň häzir altynymyz gutardy, şonuň üçin biz birazrak Nezerden altyn gazyp gelmeli. Häzir bolsa bu ýaşaýjymyzy ýerine goýberýän. Ýaşaýjymyz ýerine barar häzir. Öz ýerine girer. Şu ýerde-de öňki işini eline alsyn. Ýerine geler ýaly iş stoluny goýaly. Bolýa, häzirlikçe men Nezire gitýän we birazrak altyn toplap gelip, şul esasy ýaşaýjylarymyzyň ählisini bahasyny arzanladar ýaly zombileşdirip, ýene sagaldyp bir çäresini göreris. Ine birazrak altyn toplap geldik Nezirden. Häzir bolsa şulary bişirmeli we ok ýanymyzda dursun. Zyýat zatlary sandyga atalyň. Almalarymyzy ýanymyza alýas. 3 sany altyn alma boldy. Ýene-de şu altynlarymyzy bişirip bularam alma öwreliň. Bular bişýänçä birazrak alma toplap gelmeli. Sebäbi almamyz gutardy. Şul agaçlardan alma düşýär. Atyga gerek. Almamyz şonda-da 3 sany boldy. Şu agaçlary gopardyk, ýöne alma köpeldirip bilmedik. Zyýany ýok, o almanam satyn alyp bilýäris ýaşaýjylardan. Häzirlikçe şu elimizdäki nahallaram ekip çykaly, geljekde. Gerek bolar. Häzirlikçe şu altynymyz ýeter bize. Bu bilenem ýene de 2 sany, 3 2 sany alma ýasadyk. 5 almamyz bar. Ýaňky oklarymyzy alýas. We ýaşaýjylaryň esasy gereklerini ýene-de bahasyny arzanladar ýaly zombi edip täzeden sagaltyrmaly bolýas. Indi bu ýaşaýjymyz wagona münüpdir. Indi şul zombiniň ýanyna ýene-de ýaşaýjylarymyzy eltmeli. Meselem, bu näme bize satýar? Görşüňiz ýaly, şuny biz zombileşdirip täzeden sagaltdyk. Bu bir almaza düşdi. Bulam häzir biz satyn alanymyz üçin gymmatlatdy. Bulam birazrak wagtdan ýene öňküsi ýaly bir almaza, e, bir zümrüde satmaga başlar. Ýöne şuny şu ýerde biz sagaldanymyz üçin biziň 16 metr daş töwereginde şu nirde şu ýerde sagalan bolsa 16 metr daş töweregindäki ähli satyjylar bahalarynda birazrak birazrak skidka ýaparlar. Ýagny arzanlaşdyrarlar. Ine 15 zümrüt ýerine 11 zümrüt. Şuňky ýaly bahalary birazrak arzanlaşdyrypdyrlar. Ýöne köp uzakdakylar bahasyny hiç hili üýtgetmez. Bu uzakda, olar 16 metr uzaklykdan daşda, şonuň üçin hem bahalaryny üýtgetmediler. Indi bular ýakynda bolan üçin, 16 metriň içinde bolan üçin bularda-da skidka bar. Şonuň üçin ýaşaýjylary ortada sagaltyrsak has amatly bolar. Ýöne onça bir köp näme däl, sebäbi bulary özümiz arzanlaşdyrmadygymyz üçin bularyň bahasy ýene belli bir wagtdan soň gymmatlar. Şonuň üçin hem bulary köp üns bermek gerek däl. Häzirlikçe ýene-de şu ýaşaýjylary bahasyny düşürer ýaly arzanlaşdyralyň. Ýene-de munam arzanlaşdyrjak. Sebäbi mundanam bir zatlar satyn almaly bolýas. Häzir biziň edip biljek zadymyz şuňa geleli. Birazrak zümrüt alalyň. Mundanam zümrüt alýas. Bu ýaşaýjymyzdanam şul çalbardan alanymyzda demir bölümi açyldy. Mundanam muňa da demir satyp bilýäs. Häzir ýanymyzdaky demir azaldy. Biziň üstümizde şipli diýip bar. Bu zombi bizi uran wagty oňa da obratny täsir etýär. Şonuň üçin hem şip tiken dikenli jadysy bolan egin başymyzy çykarýas. Zombini öldürmezlik üçin. Häzir şoňa da gelýäs. Zümrüt alýas. Entek açylmady, asta-asta açylar bulam. Muňa da demir satýas. Şunuň bilen lopatkamyz açyldy. Kirkamyzam açylypdyr. Islesek häzir 22 zümrüdi alyp bilýäs, ýöne biz şuny özümize peýdaly bolar ýaly zombileşdirip sagaltyrmaly. Ýaňky wagonlarymyz şu ýerde durdy. Wagonlarymyzy alyp gideliň. Başga näme bar bu ýerde? Ýanymyza alyp biljek zatlarymyzy alýas. Ýaşaý bu men bu ýaşaýjyny zombi edýänçäm bir iki gezek öldüm. Ýakynda köp barypdyryn şo bilenem. Öldüm iki gezek. Täzeden egin-başlarymy toplap oýna dowam edip otyryn. Indi ýaşaýjymyz ýerine goýalyň. Bahalaryny görseňiz, eýýäm bize lopatka bilen kirkany bir zümrüde satyp dur. Indi lopatkanam edindik, kirkanam edindik. Indi biziň demir Lopatkamyza gerek ýok. Kirkamyz şonsuzam bar ekeni bizden. Zyýany ýok. Bu jadyly birazrak tiz gazýar. Ikinji uruwin effektiwnosti bar. Häzir munuň iş stoluny ýene-de ýerine goýalyň. Iş stoluny ýerine goýýas. Wagony goparýas. Ýöne bu ýaşaýjymyzy ýaňy üns beren bolsaňyz, ýaşaýjy zombiden obyçna öwrülen wagty krowadyň üstünde ýaşyl iskralar we munuň üstünde ýaşyl iskralar döredi. Bu ýaşaýjymyz krowatda baryp wagtynda wagtynda ýatmasa, fermamyz düzüw işlemez. Wagtyň geçmegi bilen muny açyk goýbereris, arada gezip ýörer, gije bolan wagtam uklap fermanyň işlemesine päsgel bermez. Indi sagaltyrjagymyz muny sagaltmaly. 4 sany zümrüt 4 demire bir zümrüt berip dur. Bularam paka häzirlikçe alýas. Zyýany ýok, demirimiz kän. Bunuňam eýýäm 12-ä düşüpdir. Köýnegi 21-e düşen, ýöne bularam 1-e düşürer ýaly etmeli. Muny göreli, bu näçe bolan? Bulam köp gymmat däl, ýöne bulary şu ikisini arzanlaşdyrmaly. Ýene-de ýaňy alma tapmapdyk. Almamyz gutarypdy, agaçlardan agtardyk. Ony hökman däl agaçlardan agtarmak, ine şeýdip ýaşaýjylardan bir zümrüde 4 sany alma satyn alyp bilýäňiz. Ine. Indi ýene-de bir iki sany ýaşaýjymyzy arzanlaşdyrýan. Şuny arzanlaşdyralyň. Munuň üçin hem ýene-de muňa wagon demir ýol çekýäs. Ine. Bu ýaşaýjymyzam bize bir zümrüte bir sany eginbaş satyp dur. Bunuňam eginbaşlaryny alýas, keýýäs we altyn set, almaz set bolýas. Ähli zadymyz almazdan. Özünde maýda suýda jadylary hem bar. Olary göwnümize ýaramasa almaşlap bilýäs. Häzirlikçe muny ýerine goýberýäs we bu zombimizden ölmeli ýene. Indi galdy orujeynik. Munuň hem bahalaryny arzanlaşdyrjak. Ýöne Häzirlikçe hökmanam däldir. Sebäbi demirem bize bir zümrüde berip dur. Gylyjy hem bir zümrüt. Diňe paltasy 8 zümrüt. Munam zyýany ýok. 8 zümrüt bilen pulumyz gutarmaz. Ne şeýdip ähli instrumentlerimizi almaza öwürdik. Bolup bilençe demirlerimizi satýas zümrüt gazanmak üçin. Başga ähli işimizi ýerine ýetirdik. Bu zombini şeýdip wagona mindirýäs we goýberýäs muny gitsin birazrak uzakrakda künjekde dursun. Ine, zombimizi şu ýere gabadyk. Bul indi bu ýerde hiç kime zarar bermez, hiç hili zyýany hiç kime päsgelçiligi bolmaz. Bugünkü wideomyzda eden işlerimiz şul ähli eginbaşymyzy we ähli instrumentlerimizi motigadan başga ýöne motiga hökman däl häzirlikçe. Motigadan başga ähli instrumentimizi we ähli eginbaşlarymyzy almaza öwürdik. Hiç hili ýeriň aşagynda almaz gazmazy şu ýaşaýjylardan satyn aldyk hem-de bulary arzanlaşdyrdyk. Hemmesi bir zümrüde satýan etdik ähli zatlary. Indiki bölümde men görkezerin şu ýaşaýjylary bibliotekara öwürjek kitapçylara we bulardan jadyly kitap satyn alyp şul üstümdäki eginbaşlaryň jadylaryny üýtgetjek özüme gerek jadylary goýjak. Şonuň üçin olary wideonyň daşynda ederin men. Bu günlükçe wideo gutarýar. Indiki bölümde görüşençek sag boluň.